Balkan vilayetinin häkimetleri Balkanabad şäherinde köpçülüklerin çärelerin yeni birini geçirmäge taýýarlanýar. Taýýarlyklary zenan büdjet we sunwat işgärleri mejburi gatnaşdyrylyp, çärede prezidentiň ejesi Oglerek Berdimuhamedowanyň we enesi Oglawat ejäniň propagandasyny etmäge taýýarlyk görülýär. Bu waka öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowyň ejesi Oglawat ejäniň döredendigi aýdylýan alajalaryň hemde olary örmek üçin niýetlenen iş guralynyň döwlet muzeyine sowut berilmeginiň ýa gabat geldi. Günwatar vilayetde döwlet telewizionysyna reportaj taýýarlamak üçin ýene köpçüliklerin çäre geçirilýär. Balkanabadyň Sapar Murat Türkmenbaşy adyndaky Sazly drama teatrynda geçirilýän bu çäre taýýarlyklar hepdeniň duşanbe gününde geçirilip başlandy. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. 11-nji awgustda geçiriljek çäre welaýatyň ähli etraplaryndan büdjet işgärleri we görnükli zenanlar, şolsanda zenanlar birleşiginiň işgärleri, at gazanan halçylar, köp çagaly eneler we aýdymsaz toporlary gatnaşdyrylýar. Çärede prezidentiň ejesine bagyşlanyp aýdymlar aýdylýar. Oglygerek Halipa Halyçy milletiň ejesi ýaly şygarlar batlanýar. Şeýlede prezidentiň enetiniň döredönlügi aýdylýan alajalaryň we guralyň olaryň döwlet muzeyine berilmeginiň wasp edilýär. Dip welaýatyň sunwat işgärleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Bellesek 3-nji awgustda resmi media Oglerek Berdimuhamedowanyň Oglawat ejäniň döredendigi aýdylýan alajalary hemde olary örmek üçin niýetlenen iş guralyny döwlet muzeyine sowut berendigini habar berdi. Munyň özü asyrlap aşyp gelýän asylly ýörelgeleriň häzirki döwürde östürilýändiginiň we dowamata atarylýandygynyň aýdyn beýanydyr diýip resmi media alajalary we guraly täsin amaly haşam sunwatynyň nusgalary häsiýetlendirdi. Büdjet işgärleriniň ençemesi mundan öň prezidentiň we onuň kakasynyň propagandasyna niýetlenen çäreler geçirilen bolsa, indi olaryň tutuş maşgalasynyň wagyz edilýändigini aýdyp, mejburi çärelerde nägile bolýar. Oglawat ejäniň döredendigi aýdylýan alajalardan has gowlaryny döredýän zenanlar bar. Ýöne olaryň wasp edilmeýär. Telewizionýa Berdimuhamedowlary wasp etmegiň guralyndan başga zat däl diýip Balkanly büdjet işgäri aýtdy. Baralykda Türkmenbaşly büdjet işgärleri 200 kilometr uzaklykdaky şäherde geçirilen taýýarlyk çärelerini her gün gidip gelmek meselesini hem öz maddi serişdeleriniň hasabyna çözmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Biziň etrapdan dürli pudakda işleyen 35 sany zenan her gün taýýarlyk çäresine gatnaýar. Biz her gün erden saat 6-da takside gidýäris. Her birimiziň bir tarapymyza 50 manat ýol çykdyjysyny edýäris. Diýip Türkmenbaşly büdjet işgäri aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkanyň, Balkanabadyň we Türkmenbaşynyň häkimliklerinden, zenanlar birleşiginden we Agdalýan teatrdan kommentari alyp bilmedi. Oglawat Berdimuhamedowa şu ýylyň 7-nji aprelinde 86 ýaşda aradan çykdy. Munyň ýygyany ýurdun meçitlerinde din wekilleri merhumyň hormatyna aýat töwür okumak we Gurhan kitabyny hatmetmek bilen borçlandyryldy. Şonda marly ýaşaýjylar özlerine mejburi ýaz tutturulýandygyny gurrun beripdiler. Balkanda durmuş toýlary bir hepde töweregi möhlet bilen ýyza süýşürilipdi. Habarçylarymyz prezidentiň enesini hatyralap ýerli ýaşaýjylaryň hasabyna anna akşamlarynyň berilýändigini hem habar beripdiler. Şondan bäri Oglawat Berdimuhamedowa Türkmen medeniýetinde milli gymmatlyklaryň döwrebap derejede östürilmegine goşun şahsiýet hökmünde wagtal wagyz edilýär. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň tarpy taýyny ölümünden soň 2006-njy ýylda häkimet başyna geçen Gurbanguly Berdimuhamedow 2022-nji ýylyň fevralynda ýaşlara ýol bermegi makul hasaplaýandygyny aýdyp, prezident wezipesini 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhamedowa geçirdi.